Walt Disney Pictures hödürlüğe. Mickey Mouse, Şahzade ve Jedi multfilmine. Uzak yıllan dowamında Angliýany akylly hemde eremli bir karol dolanýardyr. 20 yıllap dowam eden özara uruşlaryň, oňuşuksyzlygyň dargydan ýurduny beýik karol güllä besen zamany urupdyr. Adamlar baý hemde bagtly ýaşapdyrlar. Ýöne wagtyň geçmegi bile erhimdar karol sırqowlap ýurt tozmagy başlapdyr. Karolun gitdikçe ısgynlyň açýany sebäpli oň gorogynyň kapitany rehimsiz hemde kuzyda adam Angliýada döwleti ele almak mümkinçiligini duýupdyr. Iň erbedi hemme zat karolun ady bile edilipdir. Göräýmegi Angliýanyň karollugyny kapitanyň rehimsizliginden oň doň ýörek bir ýerhim kelliklerliginden hiç kim halat edip bilmejek ýaly. Ýöne haber gedek. Ağaç galynlary. Odun üçin ağaç ýonuşgalary kime gerek? Onsuz akşamlyk nahar taýýarlap bilmerdiňiz. Men bilýän jenap, men amaç. Sarjagallar. Näýdiňiz jenap ha? Ýagdaýlangenim bu. Gitdi yaramadan semiyki bahym alyjy geräýmese onu özüm ýemeli born. Gamawatdan oglanlar. Hani özümizin girliğin salamlaşymyz edeliň ana. Eýlap, bir eke. Wagt gelir bizim karollar ýaly şimdi tobuny, doňuz ýagyny, yer almadyny, ondan soň bolsa şüläni şerin edip ýer. Bu gaýmagam islekliň hem tor tamyar siledäbi. Şular ýaly suratly meýwelerem. Maňa tozluk bolasa yerin ederdim wagt. Hani sizin erehimliliňiz? Kagamyzyna naharlar. Peçige onu oturmak näýdi? Hedilekele. Maňa bir şırdazyk bolaýdy. Yıldızık içki balacak. Nähir gowurdy. Karollar saýasamaga. Karol gölüňe getirmäge ruh edet. Karollar saýasamak. Hawa, karollar Sanatin maral için ol. Men karol ýaşadym gelýär. Kapitan Pit. Hemmeňizi allar, sizi ankeder Kapitan Pit. Pluto. Yok, Pluto. Ayarda kim var? Näme gerek? Ay men ýöne güjüjüm alyp gitjek bolýan. Oşu ýerik aç geldi. Men onu tutmagy ýetmedi. Girin sizin ağzına, girin. Minnettar jenap. Bu näme sen pikiriňçe aňlyk bärik geçirip ýörlen ýerdir öýdäň, ha? Kapitan, o şahzada. Sizin pikiriňçe bu onu? Gelin gaýtaralyň jenap. Hemme üçürçlükliň üç tarapy bar. O tarapdan arasyna baglanşyklara fursa diýilýär. Trigonometriýa büyük matematikaň bir şahasyr. Jenap, meni üstüredinleyen haýy edýän, hani 3 sany trigonometrik hylmatdaşlygyny, ýani funksiýany aýdyp beriň hani. Başlaň. Kantanges, sekons. Awa. Bana kinetti ha? Eger bolmagy mümkin. Seconds. Jenap, siz ýene bir gezek gaýtyrmaly bolsaňyz, gipeteniz, ýagny Bilýäňizmi näme Donald? Men siziň öýüňizi alyp barşyňyzda hiç ýeri göremek. Egerde salata karoluň borsyny berse etjek bolsa, ilk öýüňi başlady ahry. Donald,
Ey Huday, elime daması tam sağladı derali, men kötüyyan. Hilnäme, hilnal jinamız, öz kakanyň ýaralsyzlygyny, oňa diňslik gerekdigini, rahatlyk gerekdigini bilen akmy, ha? Enne bu jenap, almatyň alyp kör ýahin. Ýok bar ýerden. Kapitan, diýen Aýyny, küçük bir oňsuzlyk jenap. hatta kararlygyň bir kiçik raýatlaryň özlerini hormat edilmegi talap edýär. Ony men ýanyma getirgeni, näde özü? Adam seni görüp edýär. Maňa ruguk edýäňani. Meni goýup beriň. Hani senin geçirimlerini? Al, kalkmış diýsen bir ýerde nämeler bolýar, ha? Donald, egerde bizim edýän joýunyň bolaysa, onu senin edil... Durani, edil senin meňýaly. Sen çıkınçı kim, ha? Mik Maus, sizin kararlyk merhemetliğiniz. Geday, bolya, Miki. Men janym halas eden üçin minnetdarlyk bildirýän. Janym halas eden üçin. Sen men okuwyň arasyny ketmedik bolsaň, men tuhatykdan ýaňa ölerdim. Şahlada bolmak nähilligini bilýärmi? Bir mindim rahat ýokdur. 2 saat ýetdi, ertiýe gitmeli. Unorto, naharna çenli, oku, çaý çenli, gylşaşma oku. Her gece bolsa meýlik oturuş. Ogurlukdan soň ýene dotoy. Gördünmi mene? Saat 9-da ýatmaly. Sen erkinligiňe men özüm bilýär. Ulan men oýnamaly, hiç tat okamaly, hiç il bolguzy kitaplarym ýok. Näçitleden şonça ýatmaly. Näme ýetin gelse iýmeli, ýekje birun men sen bilen ýerim çalyşyp biläýimdim. What a grand idea! Don't you see? Nämedin? Burun. Men Londonyň köçeregine sen ýerine gideýin. Sen bolsa şahzada bolarsyň. You shall be the prince. The prince? I can't be the Şahzada? prince. Men şahzada bolup bilmerim. Men özümi ýaýyl alyp barmaly. Näme diýmeli beýim oňa. Bilinçalıq bolmaýa git. Onu başarmak üçin bari ýogy. İkrar edin. Oň kelleme gelende şat. Baraqçy tutun muny. Sizin kalkaňyz Karol ahry. Men derwe gelerim. Eger bir mesele ýüze çykarsa, sen meni şuň üstübilek bilersiň. By this. Wow. I'm not sure this is a good idea. Mene şuň bu pikirdiňe bir ýyl anam ýok. Sen baş alyp çykarsın Mekki. Sen ýem Karol ýaly görýän. Sag bol Mekki. Sen gaýdyp gelmek ýatyn çykarmarsyňlar. Şeýle dämi? Sag bol. Hello, Captain. Salam kapitan. Men küçücük kezzabım. Sağladan onu men mertebemi kemsettin, ha? Peasant. Kezzap? Captain, I Kapitan, told you. men sizi ağladım. Men şu şahzada. Bağışlan, sizin kararlyk merhemetliğiniz. How thoughtful of Siz you. nähili aladasın kapitan. Sağlada ahırma da diyen. Ağzından süydüdü gitmedik diýse. I did it. Bey, bol haydi. Men adat. I'm free. Men I adat. am good. Men onu ağladım. I fooled him. Hiç kim men keyfime täsir berip bilmez. Nothing's going to spoil my fun. Miki, görsen nirde kedin, ha? Oğlar bile men ilkinci gerek. Ha, sen yine itirim oğlum, Miki. Hani gel oyunumuza başlarla. Bol eylak, ha, bolla. Oh, yes. That is Ha, bolda. Mickey Mouse. Hava, bu men Mickey Mouse. Yönü kızı garip. Good man, you must Meni forgive bağışlan me. cenab. I'm Men dreadful hiç with names. hatları yatan saklap bilmem. Sizin adınız neydi? Ne bütün rüyata çıkardın mı? Ben Goof ahırı, yarı göstereyim, Goofy. Düşüklü. Men eridim. Eğer menden sana ne gelir bir kömek gerek bolaysa, ben haber yersin.
Men düşündüm bir değişmedir. Lan bu. Indi geç, ma gitme vakti. Hükman gelgin, Boryami gelgin, Karasyan, Boryami. Vah yadır beni dostum buraya dedi. Elbette, ahirretleri ödünün kararlılık borcunu yadına çıkarın eller. Ayrılın yanından. Ayrılın, yok bol diyelim sana. Ölüm dur dedin ancak. Ulan sen beni Karol için. Karol için doğru, Karol için. Göğüne bizim bağırdı dağdımız da. Onu bulan hemen alıp gidiyor. Durun. Men sizin şahadağınız hükmünü tuğu iyidini kaytarmanızı buyurup veren. Buyur ya ne var? Bağıslan, siz ötkəcin diyatın çıkarıp buluyor yani. Men köşe kaydıp barandan soň men sizi bilen haklaşarım. Hiç mon etmem yok. Karolun adını uğurlu ediyorlar. Bular yakın ise var ya ahri. Karolun adından bir kıymetimiz alıyorlar. Bir ağaç ahri hani. Yolun soğun niyeti. Yok baş yerden. Sen neyme kulun apıllı ha? Hani dur, men şahadadı. Sana ähli enzamlarını tavsırmak buyurup veren. Men morda Karolun ecedi hani şu yerden yok bal. Şöyle mi? Bu şahzada. Sizin ahirretiniz. Karol değil öyle. Hana ol, hana, hana, gör. Biz size minnettar cenab. Cenab, ni yardı. Söyle, Şerif abla. Ana, bana yürüp korkudu Cenab. Sağ ol. Onu tutun. Ben Baryan, bir karar, Baryan. Beybe, üren sahi. Men deldirerim kameystim kapitan. Doğru, siz eyyam ayttınız. Şehirde olsa, o özünü varenin yal alıp bardı. Onun sonra onunla karolluk mühür var. Gözünü götürgeniz mi, he? Mühür diyen mi? Ona ayrı mühür. Demek ben hakikatlenim sağladan sütürler çıkarttırın ha. Siz sağladan kovup koyverdiniz ha. Onda sizin iyisiniz gayette. Necikler. Biliyorsunuz onu. Al yine de, al yerine sana. Bir kovzat Cenab yönü sizin ahirretleriniz, sizin kalkanın yağdayı ağırlaştı. O titiden sizi görmek istiyor. Onu değil, şahada aytmak gerek. Siz şahada mı Cenab ha? Men şonem gözümü tutuptum. Cenab, on hali ören ağır, katı ağır. I'll explain everything. Ay nämeçik, men barp hem ben düşündüreyim. Karol düşünür. Oğlum, Men ol yanıma koyarak gel. Oğlum,
Sen doğulun gününden beri men seni sportada tayarlamak istedim. Men basım bu dünyadan qaytarın. Ondan sen karol bolursun. Sen yurdu ak yüreğin bilen adaletli, akıllı basıp dolanırsın, bana söz vermeli. Söz ver. Söz verýän. Gotta find the prince. Men şahzadan taparım. Yağdaylan neçik yatama sağlada. Koyver meni. Emmol, inni ölüp giden kal bana päskel verip bilmer. Son süýlen sen men näme diýsem şonu etmeli bardyň. Bolmasa da. Pluto? Pluto? Sen aýdlanary düşündiňmi? You there! Beybe, näme bolla? Karol öllü, inni sağlada päs giydirerler. Kaka. En çorban tayyar diyen yalı mik. You're so full Her already, man. fiyecekken, senin hal cenabınız. Now it's up to me to... Men gören bettasçılıklarını düzeltmenin vakti geldi. Aşağılar, boyrancılık, yıkan yumrancılık, eğitirlik. Ey Huday, siz hakiki sağdada mı? Seyle mi? Onu gasyan hem size boyun eğiyen. Gufi, sen benim canım salat ettin. Men onu yattan çıkarman. Come, friend. We Gör must dostum. return to the palace at Bir once. de boşta kayıp bakmak gerek. Sannana varmak için men sağladam. Avanlar onu tutun hani. On guard! Arunum. Verin beni. Siz näde pek kesip bildiniz. Siz min üçün almışsınız alarsınız kapitan. Men oy vermeňizi men size buyruq berýän. Hedayet päs giydirilenden son sen yok edilersin. Beni bir yerden boşadın, men sağladan hırmatkari. Sizin alcın algız bir halat varlık. Durun endak durun, sizin bir yerde mi? Bir ne uğuşuştuk. Coronation! Ter çektirmek. Lord. This charade has gone Vay on be, long bir ören o da çekti. Men sizin hayır etmen katinaşmanızı talep edýän. Hem olun hani. Well, looks like the Görýän bolin bastık wagtyny boş geçiren ak. Hani gel väýkan dostum, hem boldy. Hey, what's the big Näme etdiň ha? Sorry. Arsla. You wouldn't Men happen to have a wagtlayınca knife sen like a paltan farm, alıp bilme. Men nettar. I've had a lot. Gül yağlansam boldy ya. Gorge. Gufi. Just sit Biraz sabır edin oğlanlar. Men häzir hiri boşadayın. The Atırın cenab. Sizden son? Ya. Gödürlük yaştan yukarıdadır ya cenab. Yok. Yaş gözlükten yukarıda. Senin ahiret ettiğiniz his acayip iyicecik. Hani oturun. Now, let me see. Hile. Hani göreli. Gelin zat. Bir yukanı toğuluk mu ya? Semiz mi? Mümkün değildir ha? Alır tutun hani. Oğlanlar.
Ay tekene ya. It is Size ters giydirmek borcumu ulu hüvvet bilen bir zay ediyen, til üren çakkan, til şunu münasip, arkayın oturun. Ay diyen. Durun. Geri, bu ne molloy? Men şahladım. Men buyruğum bercay edilmeli. Hot, şeyle, onunla doğru. Şöyle olsa bir kapitan barıp yatan haramladı. Oroşlar tutun onu. Tutun onu, o yalancı, onu öl tutun. Yönü men yalancı değil. Minnettar Oroş'um. Hurra! Biraz sabredin, senin merkmetliğiniz. Ben hemen düşündüreyim. Öğren o iş sizin düşünüşünüze karşı yani. Siz öğren önemli. Sizin belirtmeniz. Serap olun cenap. Geronimo! Gayret edin cenap, men her... Ele düştün değil mi ya? Sizinki yine olmadı kapitan. Ya lan tavulanı. Hey uday, men öğren şart. Ne edildik? Yönü uğrayan mı? Men... Kudretli asman. Kimin kimdiğini inne bellik. Pluto! Sen şeyle yeterce. Seyyelik bilen men sana Angliyan şadada sip, ters giydiriyen yok. Uy, Karolip Angliyan Karolip'i. Elekella, Karolu Sökrat, Karolu Sökrat. Karolu? Karola, Karola. On alheretleri Karola. Yaşasın Karol. Yaşasın Karol. Yaşasın Karol. Şeylikte yaşasık Karol, öz dostları Mikki hem de Gufi bile edil öz söz verşiyali bağışyar yurdi adaletlılık ve rehimdarlık bilen dolanırdı.